Yigitler, dolandırışınızda az kem alcırayanız. Sizden tek tayinlanmalı. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Halife selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Seyin ağlan gidişi oğu mu? Yaxşı olacak. Dettar. Hanı bir yaşlığı yatlalı. Size qarrılığı boynanmak gelişmeye Halife. Qarrılık sana gelse diyecek olayan mı? Kerim Kıyadıç. 100 götürüm finanıda tayyar. Gör onu. Dettar. Erkirek yapış. Uçoruyordun dolandıray. Düşündüm. Dettar. Katıvır qarrama anırsan. Tengem so yaşlığın. Ben bile uçoranın tön, derre alcırap başlayan. Kerim Kıyadıç. Halife hemişe Halife olanır. Şägir talipatından ozdurmasa, tär iter. Yaş uçormanlara da katı danış verme. Olara halipa ol. Elliden özün halipa ağır. Kaka bana uçar yatak bere. Uçar yatak bergen oğlum. Ya o men uçarman olacak. Bol yavrum. Yani ben tam oğlum çocuk yatak bereyim. Bana uçar ya. Yine men kepterziklem. Wagtlaýynam bolsa hoşlaşmaly wagtymyz gelip ýetdi. Menem edilsiz ýaly alasman uçman niýet etdim. Inennem şu ardugymy hakykata urmaga barýar. Nesip bolsa biz ýene görüşeriz. Maksat kaka sen o koýýanmy? Oho Selimcan. Gel Selimcan, gel anyanma. Ay berekella. Näme diýdiň Selimcan? Ovara maksat kaka o koýýanmy? Oho Selimcan. Asyl sen meni dinläp oturan ekeňiňde ha? Selimcan. Şu kepterleriň baryny sana tawsyrýan. Aha. Olara bara. Gowser etdiň bolýam Selimcan. Han yoran Selimcan. Yer öýe baran. Oğlum ine bal. Me. Ene ona mermaňa? Ine bide gowurdak ýersiň oğlum al. Ejejan. Bu atlar gutoransaň meni ýsa diýmäýinmeje. Gutorsa ýene iýererin oğlum, arkaýyny iýer. Ejem alada çyllygyny. Men gatyda öýdemaga, paýtagda öýdýän eje. Onsoň men ýygy-ýygydan gelir durur neje. Maksatçana çörek pişirdim. Gelnece. Bollu gelnece. Getir ýene bir jejigin salay. Artık maşlyk etmez. Gelnece. Selamun aleyküm.
Älik salam. Sağ gurgun oturmasaňyz. Şükür Allah. Ay tu ölümü. Tide beýdip oğluňyzda jemleşen çaňyz otlol owanyň deňinden geçip gidýär. Hansartlaşa görüň. Kıyasçan jigim. Tenim dehmet ruhuduna çıkıp iniň bilen bilecek dämelik kininde. Ay yok genece. Bu at işim gızgılaňy wagty. Bu at men zähmet ruhudan alyp bilmen. Ondan maksat oğlun oğlançyk däle. Oň ýanyna dosty Perhadamma. Ejejan, men sen gözüňe elmide ama sağa bolup görnýän näçe. Men oldum meni öýürüň diýjek bolýarmy? On nise näsin aýdýan? Anha öz sınıpdaşy. Peri ýalygy gökherjan. Bäh, Gözümizin ýetip duran ýere. gelnejem ay. Ýene öňküňe başladyň da. Biz bu zatlar guruluşdyk ha öň. Ağam salamu aleykum. Kıyasçan sağlıkmy? Şükür Hudaýa. Oğluk mudur? Gurgun oturmasaňyz. Oğul gelin doğru aýdýa. Ene taň borçy oğluny öýli işletmekdir. Maksat san inim. Maňa da täze täze jaý berýärler. Tuğul. Nefiresin ağam. Maksat san. Ağam bilen gennejeme ir ayak boljak gelin gerek. Oğlum, belki kejirlik etmeyen ağın diyeni bilen olursun. Eje, gelneje. Ağam, meni öz söýmeýän gyzma öýürüp bilmersiňiz da. Hay. Mene ataň pahyryň ýüzüne gelip, "Ýogum" diýip bilmändim. Wort töýerdiler. Enhännen perdentlenme gözüm düşdi. Henide çenini çeýilbäri ejeňiz bilen aňra otur diýişilen ýeri ýokdur. Kaka, men maksat tutundum. Men okujak, uçorman boljak kaka. Hay oğla, uçorman boljak diýen bolup näme? O waňda howa mendili wamy? Bolmasa bolar da kaka. Öň demir ýolam ýokdy da. Bolla. Hormatlar kydamyz, şäherlerimiz, owalarymyz gün saýyn özgördi. Qara raýyňdan gaýtjak dälle. Uçuver. Ýöne kän. Aýaňy ýerden üzmeseň gowy orta ogul. Durdum rada, salamu aleykum. Ha, Perhatça, sen mi sağlıkmy? Maksat öýdedirli. Öýde giriber. Salamu aleykum Kıyasa. Wa aleykum inim. Salamu aleykum enje. Älik salam Perhatçan. Maksat näme sen entegem taýar dälmi? Taýyn. Menim saňa garaş oturdum da. Ýörünni gidel taýyn bolsa. Han ýöräliň. Ine gyzym daýlan. Oho, hanmor. Gelin tamam. Maksat jym diýmek ýa-da. Ine bir saat wagtymyz galdy. Beýdi şup dursak otly owamyň deňinden geçip gidýär. Han ýöräliň şaltyrak. Sagyt. Gel Oğlum gyzym, gel. maksatçan, wagtly watyny iýip çyk. Olya sağ olun. Utarga marky tan ogul. Tawol kaka. Tamam, gidip geljin. Aman itip gel ogul. Men seni taşıran dostum gelipdir. Näetdiňiz? Geçdiňizmi? Geçdik da. Onda diýmek akşam nahar tennenä. Gurrun bolmaz. Bolly men turgunlaşyga bark gaýdaýyn. Bolly ýokman dost. Men gelýänçäm gidäými? Bolly. Ica galaýmagyň o. Maksat Perhada uraýtdyňmy? Perhada busamaly, hökman busamaly. Häzir. Perhada istäýse gatbege nerede dost? Inni bir alsat da. Şu gerek bir alaýsadyň. Ana çykdy. Oho, Perhat, salykmy? Owmy? Ow dostum. Gyssan maç internetden özüme gerek saat gözläp oturdum bol sen çykdyň. Bolmasa soňra habarlaşaýly. Şu gerek gyssan ýanyň gatym görmek dostum. Sebäbi saňa gow habarym bar dostum. Aýtgany, owa bark gaýtdyňmy? Ay ulugda olduk diýmen degeneýin. Ýaýam, toýuň säheden belli boldymy? Yok, Perhat.
Hem men sensiz toy edermi? Biz soňky synagdan geçip uçarman boldum, uçarman. Men sen başarjagyna ýadym dost. Anamyň üçin köp sag ol, ýoldaş kapitan. Yoldaş kapitan. Geljek kapitan. Welel, sen me şakırdap ýörün? Näme domurly otyrdyň o? Ha? Sen horlulyňdan ýaňa ýatyp bolýam näme? Şu tüpü suda içeri girip yattım. Owa. Yaman düş görüpdirin. Düşümde kara kargalar gelip penceremize urunup qaq edýämişsin. Oy, ay, oy. Ay, teneme. Hey, köre düş boldy. Görünüňem guş boldy. Guşuňam gargasy, gargaňam garasy. Hey, hala etmesen görýän düşüňem rili kemegdeşdäle. Ya tülmedik bolsaň turardy işiňe uýmanarlar. Näme aýaly adama iş gitmey. Düýäňi sagarlar, ýuňu dararlar. Maksat bağlama bir zat bolunlar. Koy sana koy. Yeka bağlama bir zat bolunlar. Ağından hayraç diyen ho, ağından hayraç. Yeka bağlama bir zat bolunlar. Ay havulni. Hey. Men başıma belanı satın alacak bolmasana sen. Sen şu keççal oğlunun gelayeni de men kabul etmen. Gülyalı maşgala öýerjek bolup otyrkak. Hana, oku dip keççalyny gaçyp gitdi. Ennem bir ýygyna birin türkak geldin şol. Meňem bir etwerşime deret. Hiç de adam etmersin. Ha, görüver ya. Dolanyp gelse bolýar. Ay bolýar, beýip şumjar oturma. Sen ol çöle gitmeli. Çöle goşlary da atlar taýin etdiňmi? Hawa, akmaya taýýarlapdyr. Ol ozar targyt ýollapdyr. Haçan gelýäňizdi? Haçan gaýçymda? O malgara gözgülük bol gaýtmala. Turan öýe. Ýola düşmelýär. Sağaman oturma ay. Malın ama yayraptır. Oy hovaydym onu. Ay da ol. Geç otur. Gel han çay içelim. Ya eri Allah. Onşu. Näme uğrun ýoklu, yüzüň sallap. Näme yaraň ok? Hay sen torama. Ha? Sen torama diýen. En çeýler ahmal mal tap beren demewde. Bu kun sapgalymdan sallan çawçu oýnýar. Sallan çawçu? Kim uçýar? Yoňlapdyryn diýen, yoňlapdyryn. Ha. Salamelik. Getir. Sağaman oturmasyň gözel, saglyklymydyr. Ha. Durdum rahat şopon. Bu oğulda näme habar? Hay sen torama. Ha? Sen torama diýen ketelmiň maşo dämi? Hey Tanrym. Yaradanyň berene ýek ogul. Olam şeýdip sewdaý bolaýmalym. Be. Sewda satgym edýäm aýdol. Ýok o, sewdaý diýen. Ha. O kap ýörol. Şo näme ordan okyaşaň aý? Ay, men näme bileýin? Okajak diýipdi. Arasyny uşak diýdi, uçarman boljak diýdi, bir daha diýdi. Uşak diýe? Owa, be. Ay goňşy, aşa ýerde bir bilen halaşyp, hakyt birini öýlene gelmese şonda näme bolay? Şuara goňşy. Şuara. Şu en atasyna da aýtman öýlenen bolsa, ýüzüni görmen, ýüzüni. Ay dur ho, goňşy dur ho. Köşe şow. Näde berýän aýtsen? Biz geçenlerek bolmasak bolmaz ahir. Öňde bir janýanyň biri aýdyp dura ho. Özüňden öýünen baly ya. Ha, ýere girersiň daly.
Ay sen hoş dığır et. Menem gaharım getirdiğim ho. Ay şular var ha şu sevençi gulemler alağıda var şu ay Otur. Otur aşağı. Senem gaharın getir dünyanın dayağı. Senem menden oğlun yok. Hey ozar goňşy. Şinnem bolsa gelip bir garratadın halyna garap, bir kemalyja maşgala öýlenip, döwletime bolup gidiberse bolmaýarmy? Okunyň soňam gelmet diýip berdik, ýan haýdanymda. Öýlenenim çyn molaýsa bar onda. Ay öýlenen bolsa goňşy oň bolsun näme? Ezekine. Hey, ozar goňşy biziň bir ýaşymyzyň soňuny bolup berşimiz kina lay kina. Goňşy, sen öýüň alada basryp oturma. Şükür et. Kempirin ma, dogrumy? Anon soň sen kempiriňe diýen. Hani kempiri bir göýük çaý demläp getir. Şu bir garşyma garşy oturyp bir çaý içilýär. Ondan näme bolýar? Sumat bolya ehli gaýgy kempir bileni çaý içimde. Asıl ho goňşy asıl. Ey ozarym. Ay çopan adama gelşene ha. Sen biz häkra beret goňşy häkra. Ey ozar. Sen barlyň amr gowda. Ya sen na bolmasaň könülemizňe aýtmadyk da diýogy. Yer alma goňşal. Şonu hene. Aty dogrydylar. Goňşy. Ho. Indi men troýyn. O janawar bara. Düýesi bilen köşüjüni alyp gaýtdym. Yaramandyr. O odak tebip başyň örküdin. Atenem bararsın ha öýtdi. Barar bolyn. Gödeli mene har taýyn napýar. Anna harim ertmi. Bereket bersin. İýmediklerimden. Ýene bir gedek. Menni oba baryn. Bolmaýarmy? Bolýar goňşy. Bolýar. Ya. Eýdam. Wey. Ya düýnki düýäni düşäýnip alan üpme ha. Ýadyňdan çykyp gidipdir. Ay köp sag bol ha. Gaýgy etme ha dünýäni. Hemmesi gülýär bor. Toýamorun ha inşallah. Bar tagaman. Sag ol, sagaman ol. Keramasın, kerimsin sen, gözü yolu, inimsin sen. Karnıvaşta yalnızam, alovlayan odumsun sen. Vatan, vatan, iri vatan, alovlayan odumsun sen. Halipa, men gideýin. Ýeşiňde üstünlük ardy edýän. Sag bolun, taýyr kazan. Owa barsaňyz kakam dagan begenerdi. Kakaň begendirmeli bolsa, hökman barar. Sonu daýdym dagynem alyp baryň. Men olary daýdypdym. Hökman aýdar. Sag bolun. Sag bol. Sagamanlar. Tever yarın üstüne. Hey. Oğlum ama şov idi şov. Şunça wagtlawan bir enin ataňdan hawar tutman bol. Gödel. Ha gödel. Gödel ho. Akmaya. Akmaya. Diýäňi tagdyňmy? Hawa kaka. Ejem nerede gaýdym? Ejem aşganada. Naharňam taýyn bolanlar kaka. Heylemi. Nahar garaşdyrmaly gaýdym. Ya.
Kıydım. Ho. Ne edip doğurdun? Ha? Hani yer onunla kıydım. Salamu aleykum. Doğduk mekanım. Salamu aleykum. Eli doğa. Akbayı! Oho, durdu Murad ağa. Salamu aleyküm, durdu Murad ağa. Bu uşluğum ver. Oğlunuz geliyor, maksat. Maksat geliyor. Ağam geliyor, akbayı. Gece ağam geliyor diye isteyen mi? Ağam geliyor diye kanka maksat geliyor. Ay Allah can, çal isteyen mi? Oğlumuz geliyor diye. İsteyen. Bir elimin yetiyen yerine geldin sen şonu. İcemcan. Can İcemcan. Kara gözüm, geldin mi tağıma acaba? Var kakam bilen salamlaş. Var. Kaka. Salamu aleykum kaka. Ve aleykümselam. Yerhan oğul. Bunca yıldan son öyümünü el tapaydın lanlar. Gıydın o kövlünmedin ha oğlum. Maksat şu yerde öğrenmiş deydiler ha oğlum. Aydılanır çın mı bana? İyiliğin mota çındır. İyiliğin er aytmaz onu. İyiliğin ağzını yığıp bolyamın äme. Çındır kıyvani. Çal bey deyme sene. Köyne saman soğurma. Henne mi köpleyen? Henne mi köpleyen? Şu yerden ağlap oturdun. Yıkıp alam görmeyen öleceği mennip. Hem sen zararlı oldu deyip höccütlüğüne de oturun yan demdi. Şimdi kim ne mi? Men ene. Diyor köşeğini hem deper, hem kapar, hem öper deyiptirler. Ne mi öküz gödöklüğüne değmeli mi? Düyan eydından gidende ağlayanın ulil vurur. Koy sana, koy. Men bir yöne koy çarva adamsın. Siz ne mi deysen adam hakkınız var kaka. Yöne men elbette işedim oğa. O tayda enen atan dolup dura saçağı yoktur han oğul. Öylendin ömmi. Köşeşin. Men işledim. İklencin nämediğini gördüm. Okudum avray almagın, yerden almagın kıyınlığını gördüm. Ağlacığım olsa durmuşa uğrandım. Hayranlar. Atı diyen o. Ağzınızı geplever. Ol işe uğranenin kovda doğul. Benne diye bakmağını uğranaymasan kâr hünere uğranmazdın. Yani han oğul. Ketçallık edip gidenin. Senden bir belli haber bolman soğun. Okuda olacak yerimize de belli bir cevap verilmedik. Vah Ececan. Beylik olmağına dinlemen özüme münakar dela. Okudum, hüner aldım. İyilin bunun okulsuna bağ görüyatlı. İyilin kahov alla näme. Geyimlerin juda gow gelişipdir ağam. Ha bolçu. Ağın haytı geyimi geyende gelişmeyen nur. Han tolunmasana. Tolunma. Hiçten giç yaşı diyenler de. Şimdi gelse de bolya. Kaka, irinti zehmetin durmuşta adamı kovorunun otur diyanlığını düşündüm. Men maksadıma yetmek için gariştenem kaçmadım. Talip yaşayış saymana bucuk girdi. Baktımı hova bilen, asman bilen, hormatlar kadamının bir de peşkeş ediyen uçorları bilen mağladım. Hiçten giç yaşı deyiptirler. Sen ana oğul men yüzüme yılgır oturmada. Han balonga atlar bolşa acık urun ver vakali. Ondan bit seni bağışlamalı mı? Bağışlamalı mı? Onçadını ödümü düler. Han gıydım bir çay otur. Geç oğlum. Hani geç oğlum. Atağına geçiler dağı yayra vurdu. Görünün doğdu toplarıydı. Korktum beni. Ay eyvani. Yürek yuh kalıptır yürek.
Söz bağlan mehreb itkoşuk bolayan eken o. Be. Hepin aşağıyan eken o. Allah Teala onu beyle edip yaradısın niden. Anan oğul. Bir yandan gurrun ver vakalin. Yoksa da etmesen. Evinin de giyimlenme. Bu örneğin adamla giyen giyimlemeyen anak. Hay. Şu ocar oğuşun yoklu ömür kovdat. Ocar olan olsa bilse bilmese bırdatlar hadi kalır dol. Gurrun ver deyseniz gurrun ver aymel bol. Siz bizim geleceğimiz ahiri. Siz yaliler medeni ocaklarımızda da, tiyatrlarımızda da gerek. Meal. Salgıyım. Yine bilmedin adam. Biz medeniyet institutuna değerli uçormanlığa sinaşmağa var ya. Gören oğuy, mana Kerem ağa diyalar. Lutarınızı gördüm de şeyle pikir edaydım. Bu yolda da yigitler özünüz ile tanıştırın ha. Perhat. Kiçilikten dostum. Mektepte de öňde barja kuçulun berdi. Özüm uçormandan harby bölümini tamamladı. Diýmek uçorman bolmakdan hat ýakynna. Hat dogry hat tanıştır diýjek boldum. Kerem ağa, öwgeni ýetirmeli bolsa maksada haýyş edäýmeli. Dostum, maksat. Häzin bile tanışanma ören saat. Kerem ağa, gelin oğusu maksadyň çalmagyny dutarda saz diňläliň. Baş üstüne diňläliň. Ýüzüň açdyna. Kaxaňa meýkesi ýazylar. Bolýar Perhat. Goýolla şuruny. Wey maksatsan. Çekinme de ayt. Belki men kömegim deger taňa. Ay hiçle. Başsan, gyzyň çaý başdyň. Köp sag bolun. Başga gerek dadyňyz barmy? Ýok, sag bolun. Bolýar, tagaman barym. Ayda oğlum. Näme de bolsa men sizden ýaşulrak. Belki kömegim deger. Aýsam Kerem ağa. Kakam bilen ejemi öýkületdim. Kakam bilen ejemi göwnüne degdim. Maksatsan. Hey, ena tevlenemmar tertleşerlermi? Yoksa da ne edip olur öýkületdiň? Göwün söýmeýän gyzma öýürmekçi bolýarlar. Göwüniň döküýtöň bar bolsa, maksadyňa hökman ýeterdiň. Barya öwrenşer gidersiňiz. Çağlaryňyzdan bolar bolýan, Leyli Mejnun olarsyňyz diýejem. Men hatda o gyz bilen duşdumam Kerem ağa. Atan kaýnan bolsa dogry edipdir. Sen olara düşünen näsiň? Hey, ata da oğluna yamanlyk edermi? Olar sana düşünördüler. Düşünsük gaýtmaly ekeniň. Ene? Otlemedem şahara ýetiberdi. Yer bolýar ýigitler. Size üstünlük arzu edýär. Sag bolun Kerem ağa. Toýda duş çalýan. Sag bolun Kerem ağa. Bolýar, sag bolun. Perhat dost, gamlanmasana. Bu ýyl bolmasa 2 ýyl bolar. Syýnak-syýnakdyr dost, dogry aýdýaň. Ýöne men geçdim. Alayt dost, oýunuňam özüňem mar bolsunna. Gutlaýan dost. Inni gedek senki, üstünlük arzu edýän. İçinde käbir zatlara hayran almaňa mümkin. Boldy, sag bol dost. Mümkinmi? Gelin. Salam. Salam. Yer ýigit. Gaty aljyraňly görnäňli. Ýa-da senaga dol taýýarlanyp ýetişmediňizmi? Men taýýar. Taýýar bolsaňyz, gelin sena soragyna man çekin. Durmuşyň özü bir uly synagda. Adam bu sowallara jogap bermek üçin hemişe özüçe pikir edýär. Al çekiver. Familiýaňyz? Begim Razif maksat. 25-nji sowalyny.
Geçin, tayarlanıverin. Dalışkerler. Sıyınıq sualnamalaryň jogabyn etmek üçin 30 minut berilýär. Başlaýaryň. Siz soğallara doğru cevap berip bilmediniz. Siz gelecek yıl inançayın. Gelecek yıl inançayın. Gelecek yıl inançayın. Gelecek yıl. Maksat, giyin bolsana dost. Bu bir sınırdır. Bu yıl olmasa inniki yıl. Bu zatlar ýança özüň aýtdyň ahyry. Wah, diýmesine diýdimle bolyn. Ýönün o gadaklaň gözüne näp görünsem käm. Kakama näme diýe? Berhak, ol sen men ýeke goýsana, men ýeke galasym gelir. Ýok dost, men sen ýeke goýup bilmän. Ýöran maksat, ýör tur gideli. Ýa. Uy, demir ýol mendiline, owa diýär, owa. Bilegellikmi? Bilejedek ders dost. Men sen ýok diýjek sözüň kabul etjek däldirmi? Inniki ýyl bileje gelip bileje tawşyraýarsak bu. Berhak, o gadaklara hiç zat aýtma. Men şäherde galjak. Ýok dost, munyň bolmaz. Bilegellikmi? Biledek ders. Inniki ýyl menem sen bilen bile tawşyraýaryn. Berhak. Hemmeňde iş boldumla. Bolly. Gutly bolsun, okuw giripsiň. Indi men ýeke goý. Men ýeke galasym gelýär. Bar git. Gitdiýsen giderin. Ýöne bir zady bilip goý, sen ýeke dersiň. Ketçal. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Men başarmadım. Owa ne ýüzüme dolany? Kakama näme diýeýin? Gelip oňorypsyň. Gel geçineyim. Geç. O ýagşa da edil aýtdym. Içki jaýa geçdi. Eşiklerini çalsın. Öýde hiç kim ýokdur. Garwanjak diýsen aşkanada taýyn nahar bardyr. Geçineyim. Geç. Bol geç çakalı geç.
Gıydlar salam. Salam. Başlan. Men howa mendiline işe girjek bolýan bolyn. Kime ýüz tutdum kal? Siz işgarlar bölümüne 3-nji gata ýüz tutup bilersiňiz. Şu gapdaly dämi? 3-nji gata galaýyn. Sag ol. Salam. Salam. İşgarlar görmüş gatta diýdiler bolýan. Hawa şu gatta 2-nji gapydyr. Ha bolýar. Sag olun bolýar. Sağ olun. Bolýar sag ol. Bolýar giýje galaýman. Mümkinmi? Gelin geçin. Geçin, oturun. Aýdy berin. Ağa men özüme laýygyrak iş gözläp geldim. Bilimiňiz ýokarymy? Orta. Men uçurmanlar taýýarlaýan mektebine Sinaga geldim. Sinagdan bolsa geçmedim. Ýöne men barardym. Howa mendilini işlemek. Uçurman bolmak. Mümkin bolsa inniki ýyl Sinaga çenli özüme laýygyrak iş gözlemäge geldim. Bize siz ýaly hyjyly oglanýlar gerek. Ýöne häzir size laýyrak iş tapylýança azajaga garaşmaly bolsaňyz. Siz näme diýseňiz lan? Gowsy inniki hepdäniň anyny gelin. Bolýar. Sag ol. Ýogsa da adyňyz familiýaňyz belläp goýaýyn men. Maksat Berdimuradov. Bolýar sag olun. Anyny geliyorum. Ağam, men ýene gelendirin. Maksat, eger siz razy bolsaňyz, biz sizine ýolak çatna urýan ullugynyň kabul ediş tawsyryş ýükçütü wezipesini kabul edip bilýär. Razy ağam, razy. Sag ol, taňryl kızyn. Eger razy bolsaň da gutlaýan. Goňşy togy geçip resmi namalary dolaraýyn. Size kömek ederler. Onda näme, işiň uğruna bolsun. Sagaman işte. Sag olun, taňryl kızyn. Ine ýigitler. Biziň şu howa mendilimizde dünýäň ähli kunjeklerini, sidem halipalar deyin, ençeme ýolagçylary, dürli ýurtlara gatnaşarsyňyz. Siz bu jogapkärçiligi şu wagt iýenden duýmalsyňyz. Malim. Bir munça dostum gorqaýdaýynda. Bolýar ýöne gijagan. Bar. Sag olun. Ýörüň ýigitler.
Beylik uçurlarının yanına var Ali. Görüyorsun mu? Niye il tapavdu var uçurlar? Ne? Maksat, qoğum adaylan. Oğlum Ferhat. Mene keleğin ucun itirenlerin. O odaklarım seni helişini sorap durlar. O kap berdi ay dost. Ne edip? Olar bir alad etmesin dost. Men olara näme diýjegimi bilemok. Yalan söz bergen maýaly maksat maňa da kyn düşýär. Emma jaýerini bilsen, yalan ýaşydyr. Bah, şahira bolupsyň ay. Şeýdip men dostum Ferhatyň göwüne degdim. Menim şunu etmek üçin agyrışmadym. Işiň şowlu boljak bolsa, ýat ýerlerde ýaşy adamlara duşar eken. Kerim Kıyas üçin maşgalasy meni edil öz oğullar ýaly kabul etdiler. Can malam, o bat olun okuwasyň ýereýmelinde. Olary da biladar bolmadym. Men öýlerinde kämşol we professor bilen sonodaydan bardy. Gyýlary aýyl okuny ýokurlanmak maksady bilen hormatlar kydagymyň tagallasy esasynda daşary ýurda okuwy eden eken. Näme? Geň görýämiň. Gaty çygyn teretdiňle kitaplara. Geň görmänem duramak. Öýüňiz kitapdan noli? Mihman otaňyzam kitapxana diýen. Munça kitap näme gerek? Özüme gerek, çağalarıma da gerek. Bu okanlaryňdy az görýäňizmi? Juda az görýän. Hünärliň içinde artykmaşlyk etmejegiň biri şudur. Hormatlar kadağımydyň kitaba da, kitap ýadana da ullokan sarpata bar. Mene diýerleri öýräk gitmän kitap okap otursam, kakam eline ilen adaylap salardy. Aten kitabı öýre ýanyň alay. Bizem ýaş oglan kak goýun wakýadyk. Elim kitapsyz öýräde gitmezdim. Be, kärleň diýipli kitap okamak eken anna. Ýogsa näme? Kitap kimin mektep bolmaz. Ýogsa da okarnyň sene mal ber. Ýöne getirme unutmagyň. Menin kitap okap bolaýdym öýdýän. We? Bar gutordumy? Şeýlemi? Wah. Şunuň ýaly kitaplarda doglan bolsam, menem okardym. Bular ýaly kitap edinmek üçin men 40 ýyl ömrümi sarp etdim. 40 ýyl ömrüň ýartyndanam köpe. 40 çenni emindikläp ýetseň, ondan soň näme tagam bar? Öz yerlerin bile yetiştiren hatylyň tagamy galya. Ferhat, dostum geçtim. Yeri, geçtin mi? Geçtim. Kutlayan, no. Ben sen başaracağını biliyordum. O geçtim. Sağ olun. Bir min. Tuveleme talim Durun oğlanlar, bir min. Alo,
Salam aleyküm kömek. Hawa gowum ýagdaýlaryňy. Hawa. Ije. Salam aleyküm ije. Gowum taplaryň. Hawa ije. O kapýar neje? Hawa ije. Kakandagym gowmy? Ýörüňi ýaşym ije. Hawa ije jan. O kapýar neje? Bor ije. Bolýa ne tip boldy ije? Men talip boldum ije. Talip boldum. Baryan. Aýgul. Senem maksat, şeýlemi? Hawa, men maksat. Geçdinmi? Hawa, geçdim. Talip boldum. Kerem Kıyatoviç. Bu begençli habary ilkinji bolup Kerem Kıyatoviç däli men eşitmeli boldum. O hastahanada. Hastahanada? Yok, korkma. O deslapky barlygda. Gel, geç. Maksatcan geldin mi oğlum? Salam tanıdaydı. Salam oğlum, salam. Geçtim diydin mi? Oo, geçtim tanıdaydı. Ay tuvelem oğlum, berekella. Yine de sana bir ekstremçi. Yürü oğlum, ayakta durma. Kerem Kıyatoviç. Halipan häzir geler oğlum. Onsoň hemmemiz bileje üýüşüp akşamlyk nahar etdiler. Gel oğlum, geçiver. Gelmediler ay. Dostum, sen aýgula bolan söýgüň mewjurup seni şu ýerlerik getiren bolsa diýmek sen onu goýsana Perhat çuruny. Professor bilse bildingmi? Ol menden ömürlük 100 dönleri. Onsoň olar ýalat ýok haberdi. Men näme ütköşklat diýdimmi? Kim bolany da ýüregiňdäkini aýtmaly bora? Ay bolýala Perhat. Goýolla şuruny. Goý diýsen goýaýmaly bor. Ýöne sen ýüregiňdäki bu pynhansar seni öz erkine goýarmyka? Salam oğlunlar. Salam axa. Salam. Salam Aýgul. Köprek araşdyraýdymy? Yok. Tanış bolun. Aýgul, Lukman. Dostum Perhat. Salam. Tanış bolma axym. Siz bilen tanışanma öýrenşat. Onu näme? Garaşdyrmalyň. Bar berelim. Hawa ýörüň. Assalamualaikum. Gowum ýagdaýlaryň barmy bolan?
şu wagtynda berjayat bilir. Hoş bolgy hanym. Ne ajayip aydym eken bu aydym. Aydamy bu seýdin. Fey, kimmiş ol beýkär? Size aşık bolup gelipdir beýkär. Kimmiş ol? Ýanyna barynda derhal çağırın, habaryny alaly herhal. Hoş. Gödel gadallarың bar eken seni. Danış eşteli neçin geldin sen? Gadabımdan korkman köşkme meni. Hükümdar. Husnumu bolup men aşık. Gadallar döretdim yüregim joşup. Gödel şahım. Örtüm günäsin seýdim. Benim bar günäm. Sizi yürekden söýdüm. Gödüň ýetýädem eden günäni. Yürege erkedip bolýan bilen. Belin şahasyny ýetse de üşüm barbardy unudup ışgyna düşdi. Gürledin gözlerime teredip gönü. Bellik näme pikir hyýalyň. Hanay, kesbiň näme? Gözel şahym. Belent binalar urýan usta men. Beýle bolsa, bu şäherde ajaýyp bir amarat kur. Ol amarat, gözellikde köş kähline bolsun nusga. Ana şonu aşygysy niçik söýýäniň görür. Eger gurun binaňa göwnüm ýetse, saňa bar tamam baraýar. Bejit bil. Gurun binaňa göwnüm ýetmese, salarym serini astyna palta. Buyrugum berjaý bor, Nuraga sorta. Hylmaty taýin men, qaýyl men şerti. Görersiň, sözümde taprarım erte. Alayt bu binany. Beyler, Feridin bu binan oğu dönmegini. Tuwalama. Gödel bina gurupdyr. Juda edber eken eller ustan. Diňe bir bina däl, durunmur destan. Görüňä gudratyn, ihlasyn, aşkyn.
Bu köşkü kuran soň Törebeg hanım ol usta barmagy berip duwady. Bäh, ustaňa tüýs bagty getiren eken. Bolsa da bakatyn getiren eken. Hey, beýle töwdan gören ýok keni. Ay näbileýinne? Bararmy ka? Ulugur Şah Sultan, fukara benne. Şon niýenme? Bakatı özü çenin çakındar. Görüýür. Han ha gelýär hükümdar. Sultan gelýär. Ajap bir imarat gurupsyň beýik. Eliň edberligine sözüm ýok seyit. Ökdüğü soduğun görkölsün ýaly, söýýänligim subut etmeli häli. Çynmy sen ugrumda ýanyp köýýäniň? Uran imaratyň çür başyna çykdy, özüň okla. Ey toğu! Meýle de bir synak bolarmy? Allah'dan gorkun hükümdar. Heyde bir biýgäne, şeýle de bir sütüm salarmy? Niçik gawahat boldy? Hanım, gaýpyňyz gelsin bu ýaşygyň halyna. Munyňyz gawahat bolýar. Rehmet halyna, janyna tenne. Gatyn bolmagy istemeseňiz goýberin ýoluna. Gitsin ol benne. Siz gözlü bolluňyz, menem gözsüz-de. Söýýän bolsa şirin janyna dössün-de. Loklama alanamak ben hanım. Yan kaydyanın çının mı çının? Eger söýýänligiň çyn bolsa senin, meniňim çynym. Key beýlede oyun olur mu? Akbalın bir etmekte yan adam, barçanın ölümüne boyun olur mu? Görsöň söýgü däldir, senin çenin. Sen oýnaýan bolsa, menim oýnatdym. Sen çynyň bolsa, meniňim çynym. Binalar gurduýdyň, şertini bitirdim. Indi men bardaýda gözüm ýetirdim. Örtündüm janyma tapmak karardy. İsterim şu bolsa şu bagtyna ýetireýin men Törebeg. Sen üçin janym berýän men şah. Oklama özüňi, men janym berýän şah. Sen bir ýaşa. Oran Aygul. Uy. Sağ ol. Yürüye gireli. Çay içip gidersin, kaka mı möydedir? Yok, sağ ol. Bu saparlıkça gideyin men öýe gaýdaýyn. Uy, teretde ödüm. Oran, sağ ol. Bolya, sağ ol. Nähil bollaýdy? Görýän adamla barıp bören öýüm. Be, Allah zanlarım. Ya bir söýgüm ki,